aradan meselelerinden. Çalatımrak geçeyliğin havasını cemedin. Musafiratta olsak, musafiratta şu aydılacak meseleler fıkh Hanefi Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görürüne. Ki biz Türkmenlerin mezhebi fıkh Hanefi'nin görürüne. Eğer musafiratta arada tutmak meşakkati, kıyınçılığı bolmasa tutmak koy. Aradalayıp ağzın beklemek koy. Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık bolacak bolsa açmak koy. Biz bir neçe zatları yaddaş etiptirz. Arada tutmasan da icazat var. Bir musafiret boldu. Bir vaqtda selalin öyde iyipsin. Erti namazın okuyuptırсың. Saat 7 evvel stop 7'de terminaldan uğrayacak Tehran'a ya Maşada ya başka yere. Bu suratda selallik vaqtdan vaqt öz ovandydın da inni vaciptir. Ağzın oğun beklemek. Inni o ruhsattan çıkagılı sen. Inni hükmen qaim durmalı. Bir vaqt açanın melenne keffara yok fakat qaza var. Keffaran gurruna ahirde gelir. İkilenci mesele. Oňana meriççilik var. Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir meriççilik. Çeselerlikten öwünçe oňmadyk bolsun, çeselerlikten soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'da açmasa boljak der. Ya bir pezeşken mahir musulman, bir ökte musulman düktür, sen açmalı deyiptir. Ya mesela tengi nefesi var, sen espri istifade etmeliyiptir. Ya her gün hükmen şu günnüydün içinde bir kıdana kurs atmalı deyiptir. Hudaý Taala hud Kur'an-ı Kerim'de icade verdir. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başka vurgullerde tutan deyiptir. Emma soňram da hiç wagtda açılmak umidi yok bolacak bolsa ona fidye vermeli. Fidye diýende her günüň tarafından baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdaýyň pulunu vermeli. Yeni bir ağdın açanyň müşkili yok. Gowreli bolmak bir denana gowresinde çağı var. Tutsa da bolýaha. Emma pezeşki musulman dükter aýdypdyr, sen çağaňa ya öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir gatym meriçilik boljak. Ya süýdinjekkä. O direk bir kynçylykla bolsa şeriaty öýden şeýli parz arada bolsa şu taýnaçylykda aýdyp goýupdyr. Gowreliden ana bolsaň soňram qadaýdaga diýipdir. Gowreliden ana bol, ay men şmal pul jadyň berasam soňram da qaza barmy? Owurryň agdama. Sen soňram tutup biljek, pul verme gurrun yok. Pul verme gurrun bir adam ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gelin, men ne pul jadyň berajak diýär. Yok, pul verme yok. Pul verme ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyk ýatdaş etip goýadynna. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmänsiň, näçe günden bileňak onu midenine uramalıdır. Denanılın uzurlu gününe düşmegi, adet bolyan gülleri, ya bir çağı dünyaya gelip ondan sonra iğni napak bolsa, bularda da ağzını açıp daqiq güllerini bellep, sonra qadasını hükmen almalı. Bir vaqtda denanıla şol adetin evine geçen kursdan istifade etseler, eğer kursta bedenine zereri yok bolsa, taýinki adet görmeýin we bahem şu qılgyllyk bilen tutaýyn nise ulamalar şeriatda müşkili yok diýip aýtýarlar. Biz adetin öňüne geçýän kursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şu kursta bedene zereri yok boljak bolsa, istifadanyň müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulymyşdyk 50, 60, 70, 80 zenany erkadan fark etmeýär. Jany sag bolsa hükmen tutmaly 20 ýaşyndaky ýaly.
Emma tutup bilena soňramda qada alyp biljek däl. Ýaşy 90-80den geçip barýa. Ola her günden çürüm bir baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdayın pulunu vermelki ona fidye diýilýär. Bu fidýany ýaşuly da tutup bilmeýär. Aradan evveline verseň de bolýar üýşürip abasyny jam bolsun. Her gün ne verseň de bolýar. Ýok üýşürip ahyrda da berseň bolýandyr. Ramazan aýdan başga wagtda Recep ayda, Şaban ayda nefil arada tutupsun. Sen dosyň öýüňe gelipdir. Ya sen dosyň öýüne barypdyrsyň. İkisiniň hukmy bir. Senin agdyň arada da dosyň da diýe ýylly ýylaşyr öýe geldiň. Zat iyi bişmejek bolsaň dip narahat bolyp oty. Munda peýgamberimiz aýtdyr, agdyň açagy diýipdir. Başga bir gün qada et diýipdir. Eger gün örtüden ew bolsa, ol gün örtüden soň bolsa, ay dost aňarda zat galmady. Indi men galanyna duraýyn nimeli. Emma öýleden soň bolsa, öýde ene däden bolsa, ene däden öýüne de bir ýylla ýylaşan musafiret demişdiň, bir gün gele hana gitjek. Recep aý Şaban aýha arada aýyň görnüňe däl. Ene däden de jan ogul bir musafiretten aýda ýyly bir gelin biraz iýibişsene diýse, öýleden soňra da bolsa ene däden hatyrına iýibişamaly, soňra bir gün qada edagamalydyr. Ine bula bir näçe zatlar ýeke agdyňy açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar bar. Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, agdyňy asyl açmaýar şo zatlar. Sen arada biri arada tutupsun, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyň asla. Howluk manjyk çaý suwuny içipdirsin. Tawhirne etip bolýan, oho görsen aradamışdyň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taalaň mehmanydyrsın, bitin agdyňda arada, agdyňda ondan çyrym açmaly däldir. Ol agdyňy Ramazan aradaňy batyl etmeýär. Bir wagtda biri içip duran bolsa, sen ne görseň näme? Eger ýaşuly bolsa aýtyp berme diýe goý ýeşsin otursun. Ýadyna çynakda. Eger jowan bolsa, haýt sen agdyň arada dämi diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batyl etmeýän meselelerden. Hawa hewre kızgan tutap barýan. Kelläň ýuwjak. Ya bir sawunmadan sürem suwa düşjek. Agdyňy açýan däldir. Aradan batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläň öýletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçan kelläň daňmakda bilen hiç gaýsy aradan batyl etýän däldir. Meswak kurmak hamirdan danyp bolmasa müşkil ýok. Günnüzde uramal. Hamiri ba bolup da meswak urman günnüzlerde. Dogry bir neçe ulamalar aýtýar, mekruh diýe, agdyň açmaýar diýe. Onda da agdyň açmak beter ihtimalken ol hamirden eriyenden soňra ol agdyň öli bilen, agdyň suw bilen şaýat içine gitsin, agdyň açsyn. Akşam hamirli meswak uramaly. Emma günnüz hamirli meswak bolmawartyn, hamir ýok bolup uram. Rogan zeytun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Ramazan aýyň günnüzinde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerde kerem o ýağ istifade edeniň ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Ýağ bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnüzlükde de. Aradaňa zerer bermeýär. Dükter gatyra berdir göziňe damdyrmaga. Göze gatyra damdyranyň günnüzlükde de agdyňy açýan däldir. Emma kulak bilen burna gatyra berilse, onu günnüzlükde gatyra istifade etip bolmaýar. Göze gatyra damdyranyň aradan agdyň açmaýar. Emma kulağa burna gatyra bolsa, ol agdyňy açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulagyna suw gitse, o agdyňy açmaýar. Tekrar edeýin. Göze gatyra damdyranyň agdyňy açmaýar. Kulak bilen burna gatyra damdyrsaň agdyňy açýar.
Kulağı ödü su gitse o ağzını açyan däldir. Kan vermek ya da hicamet. Hicametin ödükü sünnet. Arkandan hafaqanın aliyalı. Ağzını açmaya. Emma odal zayıf bolsan, ya kan merende beter zayıfleyecek bolsan, ondan mekruh. Yok kan merenin melene zayıflemeyecek bolsan, mekruhçılığı da yok. Selalikten önce gusül vacip bolupdur. Selaliğin iyiptir. Dan atıptır. Qamat diyecek bolupdu, inni varıp gusletcek. Aradağı müşkili yok. Ya da ağlı arada günnid yatıptır, turuya gusül vacip bolupdur görse. Manda da gusle damalı, ağzını açyan däldir, yaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdur. Ya o maşini benzin çekecek. Şilengi soruyan, ağzına benzin gelmiyor, emma haqqıyt bilyen içine yaxşı benzinin iyisi gidipdir. Aradağına zarar berýän däldir. Her bir iyis bolsan, iyisxanyň menen aradağına zarar bermeýär. Emma benzinin ödü gidasa, o da içine gitse, fakat qada we keffara ýokdur. Günnid kepläp duruşuna, ya Kur'an okuyup duruşuna, dodağı öl bolsa ağzının suwu bilen, şo dodağında yine yalasa ya şol ağzının suwunu yine öde yutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Naharın pes vermek meselesi, katım muhim meselesi, kan dostada yanşıyan meselesi. Naharın pes verýär, gusuya. İki tüýsli bolýar. Bir bolýar ödü yürek bulaşma bilen oňanak barmagyny ağzyna sokanak, ağzyna yelek sokanak, ağzyna parça sokanak, bir oňmasızlykdan ödü pes berdi. Manna kan pes versin, az pes verdin, ağzyny açmaýar. Ağzyny doldurmadın diýen gurrun ýok. Ödü gelse ağzyň açylmaýar. Emma biri ödü keyfine zor gussa, elin ağzına sokup ya yelek bilen her nämeden çirim bolsun. Munna gurrunma. O da egel ağzı dolu gussa pes verse ağzını açýar. Yok zor elin soktur, yelek soktur, bir azıcık pes verse ağzını doldurmasa munna ağzını açmaýar. Biz ödün zor gusmak bilen pes vermek bilen yok ödün yüreğin bulaş pes vermek ikisinin farkı bolly, yanlış ma'ur eýlim. Enaň eline çağı ba. Süt bermeli bolýar, emdirmeli bolýar çağasyny. Hiç dereri ýok. Dehretde bozulmaýar, aglyňda açylmaýar. Ýöne ene zayıf bolsa, süt inmeýän bolsa, çağıda hewr adawy bolsa, başlatda almaýan bolsa, manna agdyny açamaly. Çağı emdirýänden ana. Ýöne awwelin fursatda qada etmeli. Bala da ağzını açmayan zatla oldu. Ama kulli bir näse meseleler arada değişli. Kan bolyan zat. Selalligini awadan suratında alıptır, iyi çıptır. Tekmil bollum dip niyet etdiye, niyet etdim dağatandan ta kun yaşayança arada tutmağım. Sağadın özüye dağatmağa yine 15 daqiqa, yarım saat vaqt ba. Bir kursuda qalıptır. Ya aslan kursuğa almaptır, keyfine var, su içecek, müşkili yok. Son mun niyetini mi dağatandan sonra mağayım? Dağat yanca, niyet ettin etmedin ecadan badır. 3 tane mesele var, nefile değişli. Nefil dedik aradadan başka vaxt keyfine tutanın. Biri, Receba ya Şullem Şaban ay, arada tutyan, ay arada ayada ağzım açık koyverey ney diysen, hükmen on yerine bir gün qada etmelidir. Bir cevun, keffari yok. İkilencesi bir gurrun ma, Şullem ya Receba ay, ege bir gün tutsan hükmen kaptandan yine bir gün tutmalı. Bicire gurrun yok. Bir günne tutsan bolýar, 2 günne tutsan bolýar, 3 günne tutsan bolýar, öz erkine Ramazan aydan başga wagt.
Üçüncüsü de Ramazan aydan sonra 6 gün arada tutmak. Ramazan aydan sonra hılyana bayram ayı deyilýär. Bayram ayının içinde 6 gün arada tutmak ki katı sogabı ken arada tamam olup bir güne Eid-i Fitr bolýar. Eid-i Fitr geçti ertisinden başlasan da bolýar 6 güni, bir günden başlasan bolýar, inniki heftesi tutsan bolýar. Hulasa şu 6 güni şu ayın her yerine tutsan bolýar. Hatmen ertisi başlamaly, hatmen şu 6 gün Eid bolmaly görün ýok. Şu ayın her yerine düşsün bolýar. Fakat ayt günü bolmaly däldir. O da gaty sogaplydyr. Bir tawar denanaly wa falancan dünýä gelende arada 10 gün arada sygatdyr. Oňa da 20 ýyl geçip barýar. Häzir de qadasyny alanak. Öde Recep ay Şaban ayda ol nefil arada tutup otyp etmeli däl. Qadaň ba bolsa nefil arada tutmagyň müşkili ýok. Ýöne qadaň ba wagty nefile günün güýmeme. Bir wagt müşkili ýok, niýetinde awwelin fursatda qada almak ba bolsa bir towarla bolýa, aslan qadasy ýadyna düşenek keyfini nefil tutup be. Bergini vermeli deslap, qadadan çıkmalı. Ondan sonra nefil tutun. Misafiratdamıştık. 8-9'da ya öğlen öyüne gelip düşüyor. Ne etmeli? Subhanallah iyiptir ya imandır. Zenana uzurgullarmıştık. Öğlen pek bolya. Ne etmeli? Akşama çeli. O gün arada hesap değil. Ne subhanallah iyiptir da. Ya zenana uzurluttu öğlen pek bolya. Akşama çeli vacip aradan hormatı deyip onunla da saklanmalıdır. Eğer misafir öye gelip düşüye suyurunartan öyle dağdan mer niyetini arada tutmak bağmıştık. O belli akşam mesele yine saklanıp da aradası oluyor. Ama zenana uzurlamıştık öğlen pek bolya. Bir hükmen şoğunu sonra qada etmeli. Yine akşam mesele saklanmalı. Yine bir mühim mesele. İşte Şaban ayın ahirki günü geliyor. Bir de akşam selaligin iya ya iyanak niyet et diye. Eğer erti Ramazan ayı olsa men arada diye. Eğer erti Ramazan ayı bolmasa men arada diye. Şoň menenne yat diye. Eğer fakat şu niyet bilen yatsa erti Ramazan ayı bolsa da men niyeti doğru diye. Şon bayat qat'i niyet bolmaly. Eğer Ramazan ayı olsa men arada, Şaban ayı olsa da men arada deyip yatsa o niyetten niyet bolýan däldir. Ya meselen Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada değil. Kurs vermese men arada tuttuğum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı. Kefarası yok. O fakat bir gün qadası var. O da zaruri açmalı olsa Müslüman doktor olsa. Adam saqış çeynemek. Bir tawar ulamalar dereri yok diýip aýtýar. Ol qadim saqış, ak saqış diýil yani. Onu çeynäniň men içine zat gitmeýär. Bu mal şikli adamslar, onun süýjüligi tamam içine gitýär. Bu mal saqışlar çeynemek ol agdyny açýandyr. Saqış akşam çeyneten çeynemeli, günni çeynemeli däl. Ramazan ayının günniýidinde niyet edipdir, arada tutupdir. Keyfine ağzını açsa, ona keffara da vacip bolýar, qada da bolýar. Qada bir gün tutmaly. Keffara näme? Keffara şol adam 60 güllap, 2 aylap, iz ve iz bir günne kemmäncik. Eger 59 gün tutsa da 60-njy gün başarmasa yine gaýta başlamaly. 60 güllap iz ve iz arada tutmalı. Arada tutup bilen onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her gaýsyna baş fitre miqdar vermeli 60 nefere. Mana diýäli keffara.
Yine bir kan bolyan mesele. Günnil ağda arada dehret kılıptır. Ağdın bir form öl yanak soğuk bolýada. Bir tor dowaslap bakyrly dol tükürýäle. Şon judunsa ağda açyljak yanak tükürmek gerek däldir ha. Dehret kılyan gidi vermeli işin menen bolu vermeli. Ona şu ağdını suwa yanak waswas bolýa tükürüp tu 3-4 kezek ýok tükürmek gerek däl. Meriz bolsun, musafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýda bolup agzyny açsa, özi ibişek bolýan bolsun, ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa, hükmen mahfiyana bolsun. Ogrinça bolsun, hatta öz erhileyde bolsa, enedäde de bolsa, ogulgyda bolsa görmesin. Halvat ogrinçasdan atsın qursunun ady. Ya ibişyan ne bolsa, meriz de bolsa, ay mena oňa maktip märkan arasynda alyp oturmasyn. Agdyga anapdyr. Kan içine gitipdir. Eger heýwara az ýöne bir tükürüg saralar mykdarynca kan bolany bilen agda açylmaýar. Ýok heýwara gyzylgan kan giden bolsa, onu fakat bir gün qada etmeli. Selälige turupdyr, erti arada tutjak diýip. Niyet etmendir, niyet ýadyndan çykypdyr. Niyet gerekkä. Selälige tursaň şoň öýde niyet de. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan. Onu aýtmak asan lazım da, aýtsaň aýdam ale. Ýoksa seläliň öz niyetdir da. Tarawih namaz. Musulman dogalla. Awwalana günnid arada qirepti ýok. Ramazan aýy repti we, emma günnid arada repti ýok. Ya uzurly ya başga zat bilen agzyna çypdyr, akşam tarawa gelmejek bolsa men bunu arada tutmadım diýip, ýok, bu iştiwa. Bir. İkincisi, hatme gitýän dowasla, musulman dogalla, altun hatme gitjek, soňram tarawa barjakka boýnundan sowalýa, beýtme. Näjire jemaat bilen okulyp duran nefil namaz. Dogry sünnetin bitirin, hak talan kelamine işleyin dep hatma barsan gowdat. Soňra men tarawa boýnumdan aýrylsyn dep hatma barmak ol uğur däldir. Her giýjen öz başyna sogaby bar, her giýjen öz başyna bereketi bar. Näme diýip ondan galmaly? Tarawa hem erki adamlara sünnettir cemaat bilen. Zenanalara da yeke. Zenana yeke okuysa cemaat bilen okuyanından 27 beraber sogap kendir. Erki adam cemaat bilen okuysa yeke okuyanından 27 beraber sogap kendir. Zenanalar da hükmen tarawalaryny okuysunlar. Her iki reketten salam verip ýaňyşyk bolsa-la ýasysyny okuysunlar. Witr namazyny okuysunlar. Tamam boldy da. Indi 10 näne süýşgän çöpi ýa 10 näne nohut bir zat ýanyna alyp goýsun. Her salam verenden birini geçirsin. Her 4 reketten bir subhanallah aýtsyn. Tesbihin bir aýlam çyksın. Ya bir elhamdülillah aýtyp çyksyn. Ya Allahu ekber aýtyp çyksyn. Her 4 reketten oturan ýerine subhanallah, ya elhamdülillah, ya bir seffe Kur'an her nämesi bolýar. Her 4 reketten oturup tesbih, elhamdülillah ya Kur'ana meşgul bolamaly. Yani hükmen sünnettir. Bir adam Ramazan ayın günnüdini Hudaýym farz etdi diýip tutsa, akşam tarawany Peygamberimizin sünneti diýip okuysa, eneden nogma günäden pak boldy diýip aýtýar. Sahih hadis Peygamberimiň aýdan keldi. Hawa qaramykmyş, gün ýaşdymy qadip agdyny açyp oty, häzir gün ýaşana. Ya daňatan nädir diýip seläligi oty, bir deneştiye görse qamat diptir. Bulara kefaret yok, fakat qada vardır.